Salamat Vatançı YouTube kanalının mehriban müştokları. Hormatly tamaşaçylar, saýlanan habarlar aty gepleşigimiziň teze sanyna hoş geldiňiz. Gepleşigimiziň bu sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz. Türkmenistanda goşa toy, goşa bayramçylyk, halkara ýürüýte uçur gatnawy, biometrik pasportlaryň möhleti uzarlylýar. Şeýle-de Moskvich tezeden öňürilip başlanar. Genelinde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanda goşa toy, goşa bayramçylyk. Toylary ulaşýan ýurdumyzda ýene uly toy. Onu da goşa toy. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni iki mukaddesligiň toýunyň bile gelmeginden çoňur many tapyp bolar. Bularyň ikisi de döwlet nişanlary we bularyň ikisi de bir many mazmunly, bir uly maksatda ýerleşýär. Bularyň ikisi de şanly geçmişimizden güýj alyp döredi. Bularyň ikisi de geleceğimiziň nuranlygyny alamatlandyrýar. Bu bayramçylyk sebäpli ýurdumyzda dürli çäreler geçirilýär. Mehriban tomaşaçylar, biz siziň ähliňizi bayramçylyk bilen gutlaýarys. Bayramyňyz gutly bolsun mehribanlar. Halkara ýürüýte uçur gatnawy. 2022-nji ýylyň 27-nji maýyny Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy Türkmenistan ugru boýunça nowatdaky ýürüýte uçur gatnawyny amallaşdyrmagy meýilleşdirýär. Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň Aşgabatdaky şahymçysynyň beren maglumatyna görä, bu kompaniýa Istanbul Türkmenbaşy Istanbul ugru boýunça gatnaw amallaşdyrar. Biometrik pasportlaryň möhleti uzarlylýar. Ýagny teze tertip. Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasportynyň kereket ediş möhletleriniň uzarlylygyny baradaky belli etmeň tertibini tasdiklamak hakynda buyruk kabul edildi. Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň we Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gulugynyň başlygynyň bilelikdäki buyrugy bilen tasdiklanan tertip Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanlaryna we konsulluk edaralaryna iberilýär. We bu tertip esasyna pasportlaryň möhleti uzarlylýar. Ýadyňyzda bolsa ýakyny haýaty 2022-nji ýylyň 28-nji aprelini Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasportlarynyň hereket ediş möhletlerini uzatmak meselelери hakynda karar çykarypdy. Ene bu tertip bolsa şol kararyň esasyna kabul edildi. Bu tertip daşary ýurt döwletlerine wagtlaýyn bolýan ýa-da kemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasportynyň hereket ediş möhleti 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwary 2024-nji ýylyň 30-njy dekabr aralygynda döwürde tamamlanýanlarynyň hereket ediş möhletiniň 2024-nji ýylyň 30-njy dekabryna çenli uzarlylygyny baradaky bellikler etmeň tertibini düzgünleşdirýär. Hormatly tomaşaçylarymyz, pasportyň möhleti görkezilen senelerden başga wagtda doňýanlar we bu barada has giňişleýän maglumat almak isleýänleriniz bar bolsa, Atawatan Turkmenistan.com saýtyna ýürüýte habarymyzy giňişleýin okap bilersiňiz. Moskvich gaýtadan öňürler. Fransiýaly awtology öňürýän Renault şerketi Russiýadaky ähli paýnamalaryny Rus hökümetine geçirenden soň Moskwa şäheriniň häkimi Sowet döwrüniň meşhur ulogy Moskvichi gaýtadan öňürip biljekliklerini ma'lum etdi. Häkim Sergey Sobyanyň Renault'un şäherdäki binasynyň öz hasaplaryna geçirip, şol ýerde Moskvich önümçiligine başlajakdyklaryny habar berdi. Bu binada iň soňky gezek mundan 20 ýyl ozal Moskvich öňürilipdi. Hormatly tomaşaçylarymyz, TV elektrik togu bilen işleýän uçur öňürler Afrikalydan 128 ýaşyna ýerde. Messi futbol toparynyň paýnamalaryny satyn alar. Türkmenistanda diş çotgolary öňürilip başlandy. Sportda transfer teýedelikleri we beýleki habarlary giňişleýin okamak isleseňiz, Atawatan Turkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, gepleşigimiziň enneki sanyna görüşýänçek hoşta bolun.